Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agdaty bolan Mar şäheriniň Gökçe ýaşaýyş çaý toplumynda ýerleşýän Akkunju Hojalyk Jemgyýetiniň önümçilik kärhanasynyň işçileri milli ykdysadyýetimiziň çalt tepkinler bilen ösdirilmegine münasip goşuntylaryny goşýarlar. Hormatly prezidentimiziň daşy uşagy goramak, ýaşyl tehnologiýaly önümçiligi ýoly goýmak baradaky tawşyryklaryny ýerine ýetirmekde ujurly zähmet çekýän işöwür telekeçiler ekologiýa taýdan arassa, daşy uşagy ziýansyz bolan gurulşyk önümlerini öndürmekligi aýratyn ünsürýärler. Hojalyk jemgyýetiniň önümçilik kärhanasy dünýäweli kompaniýalaryň häzirki zaman tehnologiýaly enjamlary bilen öpçün edilipdir. Bu enjamlaryň kömegi arkaly kärhanada penoplast önüm galanyları eredilip, soňra owradylyp, düzümine durly goşunlary goşulyp, gaýtadan işlenilýär we ondan ýene-de gaty görnüşli penoplastrol önümler taýýarlanylýar. Öňürlen gaty görnüşli penoplastrol bezegleri ziýansyzlandyrylan hemem ygtybarly ekologik gurulşyk önümleri bolup durýar. Hususy kärhananyň işçileriniň tagallasy bilen häzirki wagtda döwrewap binalaryň içki penoplastrol bezegleriniň 250, daşky bezeg önümleriniň 500 golay görnüş taýýarlanýar. Bu gurulşyk önümleri 100 tarapy milli nagyşlar bilen bezelýär. Bu ýokary hili gurulşyk önümleri müşterileň we hususy kärhanalaryň sargytlary esasyna ýerine ýetirilýär. Daşary ýurt kompaniýalaryň ösen tehnologiýalary ornaşdyrylan bu kärhananyň işçileri önümden has döwrewap täze görnüşlerini öndürmek işlerinden ýetiderli amal aşyrýarlar. Akkunju Hojalyk Jemgyýetiniň önümçilik kärhanasynyň işçileriniň esasy maksady ýokary hili penoplastrol önümleri bilen içerki bazarlarymyzy ýeterlik derejede üpçün etmekden ibaret bolup durýar. Özüniň berkli hemem ýokary hili derejesi bilen tapawutlanýan bu gurulşyk önümleri ýurdumyzyň çäginde gurulýan binalaryň içki we daşky bezek işlerine giňden ulanylýar. Päkim paýhas ummany magtumuly Pragy ýylynyň her bir önümçilik iş gününi ýokary görkezjiler bilen jemleýän bu hususy kärhananyň işçileri şu günler dörejilikde zähmet çekmek bilen öndürilýän gurulşyk önümleriniň ýene-de has döwrewap görnüşlerini öndürmek üstün işleýärler. Kärhananyň öňürýän bezeg önümlerine daşary ýurt bazarlaryna da uly isleg bildirilýär. Öňde barjy kärhananyň işçileri hususy ulgamyň önümçiligini ýokary derejelere götermekde alyp barýan. Il ýurt bähwetli işleri üçin türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadamyza hem-de hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.